Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Hormatly radio dinleyijiler, mehribanda bollar. Siz Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy türkmen pehlwanlarynyň durmuşy. Azatlyk Radiosu Dünya Türkmenleri gepleşiginiň inha bugünkü sanyny türkmen pehlwanlarynyň häzirki ýagdaýlaryna we problemalaryna göňüpdirýär. İlkinji myhmanymyz Türkmen Sehradan Türkmenliň wekili, jemgyýetçilik öňdebarjylardan Ýusuf Işan Nurtagan aga. Ýusuf Işan aga, Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigine hoş geldiňiz. Hoş bulduk Döwletçan. Ekwadama salam aýtýaryn size we dünýä ýüzünde ýaşaýan hemme türkmen we türk türlü dogalarymyza. Ýusuf Işan aga, ine ýaňam diňlediňiz gysgaça girişimizi. Şu Türkmen Sehrada türkmen pehlwançylygy häzirki döwürde nähili ýagdaýda. Şu türkmen pehlwanlary nähili üstünlükler gazanýar. Şular barada bir dünýä türkmenlerine gysgaça maglumat berýärsiňiz agam. Söz sizde. Diýmek Döwletçan göreşen türkmeniň şol kanyna bar, aslynda şu türkmen göreşi ýa-şol bir gusokly göreş. Bizim Islamy Jumhuriýet ýurdumyzda ilaýtede türkmen tärämizi öňden şol gazakly alyp gelişi ýaly şu wagt häzir bugüne çellihen her bir milli bayramlarda, ilara toylarda, belli merasimlerde uludan köp täriwalan gatnaşmak bilen geçirilýär. Ýusuf aga, şu pehlwançylyk edip maşgalaryny eklese bolýarmy ýa-da pehlwanlar adaty öz işiniň ýany bilen pehlwançylyk edýärmi? Şu ýagdaý nähili Türkmen Sehrada? Bizim ýurdumyzda Türkmen Sehrada Döwletçan pehlwançylyk bilen gunaňçylyk geçirip bolmaýar. Göreşýän pehlwan oglanlar göreşden daşaçan öz işleri bar. Hususy işlerinde bolsun ýa döwlet işlerinde ýa okuwly oglanlar bar. Eneleki şol ýaş oglanlar göreşip ýar. Dünýä boýunça ulu adalan, ulu yer alan göreşilerinde bar. Şolaram hiç bir döwlet tarapyndan aýlyk gullyk ýok. Öz başlanýarlar, ha? Öz başlanýar saramlar bolan. Ýusuf Işan, şolary Türkmen Sehradaky türkmenler tarapyndan hani halkyň öz içinden bir golluk zat bolýarmy? Ýok, olar öz başyny çäreýär Döwletçan. Her bir näme şu toýlarda göreşip şunýalyk bir ilarasynda bir toýda berilýän bir şu toý eýeleri ýa şu milli merasimlerde şolar baýrakda bolamyzy, şolar almasalar ýoksa başga bir ýerde ýok göreşýän perwarlarymyz. Dünýä boýunça bizim güýçli perwarlarymyz bar. Eneliki 82-lerde dünýä boýunça birinji bolan Ýakup Körmez bar. Ine Jergilan taraplaryndan Musa Perwizi 62-lerde dünýä boýunça ikinji bolan Muhammed Paýanda diýär. Ýene de şu ýerlerden o da 3-nji dünýä boýunça yer alan perwan. Ýa biz Nurten Abdulwahid Muhammedi 102-lerde de Türkmenistanda da ikinji bolup ähli perwarlar ýykyp gelen oglan Dawud Ewozada we Kelaladan. Aman o Sakawa dünýä boýunça belli perwanymyz. Hamid Sakawa, Bender Türkmeniň Azim Turaş, Morhol Turaş, Akkaladan Nahir Kör, Ahad Settar Ýasini dogallar, Yahya Dahkallar, Kumüştefeden Kayyum Hozefeydi, Kelaladan Dawud Ewozada ýanky göreş gibi edarasynyň başlygy bolupdyr. Özü gaty bilimli olan Marawedefeden ine Kakamenlizada, Yakup Perwanzada, ýene de belli trener hem de ulu göreşi Adina Arajawan Merdan dünýä boýunça köp makamlar alan Sofkan, Ahmat Kan, Gafur Garadagly, Hajaman Hebipli, Mahmud Kangırma, Cemşit Kangırma. Şu wagtyň özünde häzirki döwürde de ine trener bolup ýaş beter ökde perwanymyz bar. Emir Turaç, Simin Şakar Gomçollan, Etek Perwan, Sofu Garynjyk, Atek Perwan, Däçen Türk. Ya Marawedefeden belli indi bizim tälim mezgimiz Begdurdy Sewdagar, Halil Poştiwan ýa oglanlar bar. Öz başlaryna çaramaz aýlyk gullyk ýok. Şonda da şeýle üstünlükler gazanýarlar, ha? Ýa sananatdan dünýä boýunça adalyk gelen bular. Hemmesi birinji bolup, ikinji bolup, bir eli boş gelen oglanlar bular. Hemmesi baýdakly gelen oglanlar. Ha, tugeleme. Hormatly radio dinleyijiler, mehribanda bollar, siz Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigi bugün Dünya Türkmenleriniň
pehliwanlarynyň durmuşyna ünsü gönükdirýär. Inni habary Owgansan türkmenlerinden alalyň. Garkyndan Abdurreşit Garkynly söýsende. Assalamu alaykum oğlan radiologum hörmetli assalamu alaykum türkmen köpçäk bolan Garkyn türkmenler şükür Pakistan'da her yerde de şerýetlerde de başga welaýatlerde Garkyn palwanlar ýykyp hemme nesl atkadan şondan bol meşhur dostum. Malumaty mana şula himayet etýän Gulam Resul öz palwanlaryň terkerdese o her ýere himayet edip alyp getýän öňüne düşüp mana Gulam Resuldan maglumat alyň. Öz Gulam Resul maglumat bererler. Aha, bolýa Gulam Resul agadan maglumat alalynna. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Garkyn palwanlary men takminen 30-32 ýyl bäri şol Garkyn palwanlarynyň her bir ýerlere bular bilen gidip görýär, bilen gitýär. Gulam Resul aga. Diňe Owgansannamy ýa goňşy ýurtlara inha Pakistan bolsun, Türkmenistan bolsun, İran bolsun, şo taýlara da gidip görüş tutulýarmy? Tan gitýär ki aýdyp biljekler, lekin mana bizler bir näçe ýyl Pakistanda baryp oturduk. Şonda hem men palwanlaryň öňünde başlyk bolup durdum. Bizim palwanlar şonda hem Abrayel ketdi, palwanlary ýykyp atgaza Pakistandan geldiler. Bizim palwanlar her bir ýerlerde görüş tutup Abrayel palwanlar bakakyn usullarymızda. Gulam Resul aga, pehliwanyň özü şu pehliwançylyk bilen öz maskalasyny ekläp bilýärmi? Adyza bolmasa hem ýarpy da guberanlarynyň masrabyny hem şol pönlemelerde görüşi ýykyp şondan tapyp bular guberanlary aýdap gelýärler. Ölen malikin biz mana şybargan hakimligine hem kemmer 20 ýola ýüzlendik bizim şol palwanlarymyz, bizim palwanlarym dünýäde bir atylsyn diýip gaty köp mertebeleri ýüzlendik. Hiç bir mundan diýerler bizim hökümetlerimizden bulara hereket bolmady. Ýöne lekin bular her bir ýerlere gitseler, palwanlarymyz bilen ýykyp her bir görüşlerde Abrayel alyp şol guberançylan birinçi zatlary alyp gelip beren palwanlarymyz bilen garkyn usullarymyzda bar. Töwelemä. Gulam Resul aga minnettar. Bana Akbarat palwanım gapdyrymda otyr. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Akbarat palwan garkyndan palwanyň durmuşy nähili, problemalary, kynçylyklary, palwanlara nähili kömek edilmeli, ýaş nesiller palwançylygy nähili dowam etdirmeli. Şular barada bir Akbarat palwan garkyndan maglumat beräsiňiz dünýä türkmenlerine söz sizde. Bizler palwançylygy istek ýerlerde haýsy welaýatda istek, haýsy ýerde istek palwanlar bilen hemkarlarymyz bilen öz harjymyzy öz kitamyzdan tapyp gitmezek birlere bir ýardamçy, birlere bir kömek berýän ýok bilen hala howalmy ýagdaýymyz on ýanyrlarymyz, on ýanyrlarymyz, örlerimiz, gorumyz bilen meýdana çykyp palwançylyk edip bir näçe ýyldan bäri palwançylykda birler her ýerler bilen görüş tutup uludan kiçäçelliği birler näçe nefar hemmesine mukabil Pakistan bilen näçe ýyllap tapmyn bir 2 ýyl ýanyk şol görüş tutup palwançylyklary dowam etdirip ýyllap bir mesele ýykylmagy hemmesini tutanly gaýtdy Hudaýa şükür Hudaýamyz aldy. Gaty Abrayel alyp gaýtdy. Hudaýa şükür harjymyzy örlerimizi görüp örlerimizi bitmeli. Gana bizlere bir hemkar ýardamçy, kömekçi ýokdur. Himayetkar, himayet edýän ýok diýen ha? Hawa. Akbarat palwan, Owgansanyň daşynda inha Pakistanda da görüş tutdum diýdiň. Iranaky türkmenleriň arasynda bolsun ýa-da inha siz şu Türkmenistan terkedinde ýaşaýaňyz, Türkmenistan tarapdaky toýlara, ýa şo taýdaky dawaralara, bäsleşiklere, ýarşlara gidip görüş tutýan barmy? Özüňiz gidýäňizmi ýa siziň ýaly kärdeşleňizden şo taýlara gidip görüş tutýan bolýarmy? Oňa birlere çağırılan ýok, eger çağırylsa birlere bir pasport gerek, oňa wiza gerek, şoňa bitmany bir ejazatly bolýar, intim ýa-da birlere bolan ýok, birlere ejazat ýok, birlere çağırylsa bir pasport bolsa, bir wiza bolsa, bir gatnaşmana, oňa şowkumyzdan da gatnaşman biljek, gidilen biljek, oňa başga kemçiligimiz ýokdur. Şu birler şol öz ýarymyza gidip bolan ýok, birler çağırlyp hökümet tarapdan bir hemkar gerek, bir oňa harjy gerek, ana şonýan müşkillerimiz bar. Onu Akbarat palwan şeýle diýip bilersmi? Owgansandaky türkmenliň palwanlary himayata gollagy mätäç şol palwanlara gollagy berilen wagty himayetkarlyk edilen wagty şolar halkara derejede, dünýä derejesinde özleriniň ustatlygyny, üstünlüğini görkezip biler diýäňmi? Görkezip biler diýip bunu etýän inşallah şoňa bir ýardam bolsa, şoňa bir hemkar bolsa, hemkarçylyk edilse, döwlet tarapdan bir kömek bolsa, döwlet tarap şoňa bir rekarleşde, onda gaty gowy ýardamçylyga dikkatden ona goşulyp biler diýip bunu etýän. Çytçaçylarymyzdan tüccarlarymyzdan istigam şu ýardam bolsa, kömek bolsa, bizler her ýerde örlerimizi adamyzy çykaryp hakymyzy haklap biljek inşallah. Hawa Abdurreşit Garkyn, Gulam Resul aga, Akbarat palwan, Owgansan türkmenleriniň arasyndan türkmen palwanlarynyň durmuşy, ýagdaýy, problemalary barada beren maglumatlaryňyz üçin köp sag bolun. Köpden köp sizlere minnettar dostum. Bilen halimizden habar alanyň üçin köp minnettar. Sag bolun dostum. Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri.